Allah Taala her bir peygamberin canını diňe onun jaýlanmak isleýän ýerinde alır. Şu hadise esaslanıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ayşe enemiň otagyndaky yatan düşe galdyryldy we Abu Talha radiyallahu anh tarapyndan edil şol ýerde mazar gazyldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat bolandan soňra sahabalaryň arasynda Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin eşiklerini adatda ölülerin kıyaly çıkarmalymy ýa-da eşikleri bilen ýuwmalymy diýen sorak ýüze çykýar. Bul hakynda Ayşe enemiz şeýle gurrun berýär. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden ötende onu ýuwmakçy bolanlarynda şeýle diýişdiler. Wallahi Resulullah'ın eşiklerini adatda ölülerimden eşikleri çıkarşymy ýa-da çıkarmalymy ýa-da onu eşikleri bilen ýuwmalymy. Sahabalar bu meselede ılalaşıp bilmän kirjinlenip duran wagtlary Allah Taala olara şeýle bir ugu uğratdy belin, ol ýerdäkilerin hemmesiniň eňegi gursagyna düşdi. Hemme kişi uqa gitdi. Şol wagt otagyň bir burçundan kimdigi bilinmeýän bir ses peýgamberi eşikleri bilen ýuwun diýip gygyrdy. Şondan soň olar oýandylar we Allah'ın Resulüni sallallahu aleyhi ve sellemi köýnügini çykarmasızdan köýnügiň üstünden suw goýup köýnük bilen bilelikde okolap ýuwdylar. Hazreti Ali radiyallahu anh Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi ýuwup durka adatda ölülerde bolýan hiç bir iýsiň ýa-da ýakymsyz halyň ýokdugyny görüp haýran galýar we şeýle diýär: "Ey Allah'ın Resulü, atam enem sana gurban bolsun. Sen dirkäňem gowudyň, hoşboýdyň. Ölüňden soň hem şeýle gowy, hoşboýdyň." diýip ýuwmasyn dowam edýärdi. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin agasy Abbas, Abbasyň oğullary Fatyl we Kusam, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin azad edilen guly Şükran we Usama bin Zeyd daglar bolsa suw goýup kömek edýärdiler. Ayşe enemiz şeýle gurrun berýär: Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yemeniniň Sahul owasynda dokalan ak paktadan bolan 3 sany mata bilen kepenlendi. Olaryň arasynda ne köýnek bar we ne de selle. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin cynaz namazy ören ütgüş usulda okuldy. Onuň üçin ýürüýte bir imam bellenilmedi. Mazar gazylyp taýýar edilenden soň adamlar topar bolup Ayşe enemiziň gecejik otagyna ýerip cynaz namaz okap çykdylar. Ilki bilen erkekler topar bolup ýerdiler we ýeke-ýekeden namaz okadylar. Soňra aýallar ýerip okadylar. Iň soňunda bolsa çağalar we gullar ýerip okadylar. Bu ýagdaý hemmeleriň Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme bolan soňky hormatyny we salawatyny hiç bir araçysyz gön bermekleri üçin şeýle edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem duşenbe günü günörtan wagty vefat boldy. Ýöne onu jaýlamak işleri diňe çarşenbe gecedi. Şeýşenbe gününden çarşenbe gününe geçilýän gece tamamlandy. Munyň gece galmagynyň iki sany esas sebäbi bardy. Birinji sebäbi namazyň dowam etmegidi. Ikinji sebäbi bolsa halifalyk meselesidi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden soň İslam döwletiniň we ummatynyň başyna kim geçmeligi baradaky mesele dören fitneleriň öňüni almak üçin gyssagly çözülmeli boldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gowur işleri barada alada edip oturan Hazreti Ömer'iň gyssagly habar gelýär. Habarçy sahaba ansorlaryň Medinelileriň ýygnançyk ýerine ýygnanyp öz başdan taýlamakçy bolýandygyny aýdýar. Bu habary eşden bardyny Hazreti Ömer howsala düşýär we içeri girip Hazreti Abu Bekir'iň elinden tutup onu hem daşary çykarýar. Ömer ýagdaýy düşündirende Hazreti Abu Bekir hem meseleniň İslam döwletiniň geljeği üçin nähili howplugyny derep düşünýär. Olar ýanlaryna Mekkelleriň iň ünamdar we agryly adamlaryndan bolan biri bolan Ubeyde bin Cerrah'y hem alyp üçüsi bilelikde hiç kime bildirmän gyssagly bellenen ýygnançyk ýerine tarap ýola düşýärler. Hazreti Abu Bekir we onuň ýanyndakylar ýygnançyk ýerine baranlarynda ansorlaryň hataryndan bir sözçi çykyp şeýle diýdi: "Biz Allah'ın we İslamyň kömekçilerdiriz. Siz bolsa ey muhajirler, biziň aramyzda göçüp gelen bir toparsyňyz. Ýöne indi siz bütün dolandyrsy öz eliňizde almak isleýärsiňiz." Bu sözlerden soň Hazreti Ömer
gat-gaharlanyp gürlemek isledi. Ýöne Hazreti Abu Bakr ören sabırly we parasatly adamdy. Ol Omar taklady we özü tarihi hem-de adalatly çykyşyny etdi. Ey Ansor jemgyýeti, siziň özüňiz barada aýdan bütün ýaxşy häsiýetleriniz dogurdur we siz muňa laýyksyňyz. Emma bütün Arap ýarmadasy dolandyryş meselesinde diňe Gureş taýpasyny ikrar edýär. Sebäbi olar mukaddes Käbäniň goragçylary we iň uly taýpadyr. Şonuň üçin men size şu iki adamdan birini saýlamagy teklip edýärin. Haýsy birini isleseňiz ikrar ediň. Hazreti Ebu Bekir şol wagt Hazreti Omaryň we Abu Ubeyde bin Cerrahyň elinden tutup olary haliflyga hüdürledi. Onuň özünde hiç hili häkimiýet şöhraty ýokdy. Şol pursat ansorlardan Huba bin Munzir adly sahaba orta çykyp, "Ýok, beýle bolsa ulalaşyp bilmeriz. Bize bir emirlik başlyk berilsin, size de bir emirlik berilsin. İksana dolandyrjy bolsun." din teklibi öňe sürdi. Hazreti Abu Bekir bu teklibiň İslam döwletini iki bölege böljekdigini we dargatjakdygyny bilip derrep garşy çykdy we şeýle diýdi. "Ýok, bitebi döwletde iki sany başlydan bolmaz. Emirler, halifler muhajirlerden bolar, vezirler, kömekçiler bolsa ansorlardan bolar." Görüňdeşlik kynlaşyp jedelleşip güýçlenip başlandy. Hazreti Omar tarihi pursady ele aldy. Ol Hazreti Abu Bekir'in öňüne geçip şeýle diýdi. "Ey Abu Bekir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasalap yatirka öz ornunda musulmanlara namazda imamlyk etmegi kime buyurdy? Sana buyurdy. Demek Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň din işlerimizde biziň öňümizde geçiren adamyny dünýä we döwlet işimizde ýygy galdyrmaga kimiň haky bar? Elini uzat." Hazreti Omar şol wagtda Hazreti Abu Bekir'in elini tutup oňa ilkinji bolup halifalyk we pallyk kasamyny berdi. Onun izinden Abu Ubeyde bin Cerrah ve ansorlaryň beýlik sahabalaryndan Beşir bin Sa'd hem derrep öňe çykyp we pallyk kasamyny berdiler. Muny gören ýygnakdaky bütün ansor we muhajir sahabalar bir agızdan ılgap gelip Hazreti Abu Bekir'in elini gysdylar we ony İslamyň ilkinji halifasy hökmünde ikrar etdiler. Eger şol ýygnanşykda Hazreti Abu Bekir'in sabırlygy we Hazreti Omaryň kesgitli hereketi bolmadyk bolsa, İslam dünýäsi şol güniň özünde iki bölege bölünirdi. Bu waka siyasi wäkdeşlik däldi, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň galdyran mukaddes amanatyna we döwletini halas etmek üçin edilen işlerdi. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek cesedini gabra goýanlaryň arasynda Hazreti Ali, Fuzayl bin Abbas, Husayn bin Abbas ve Şukran radiyallahu anh daglary bardy. Onu mazara goýanlaryndan soň üstüne toprak dökdiler. Enes bin Malik radiyallahu anh şol pursatdaky sahabalaryň gussa watan ýagdaýyny şeýle suratlandyrýar. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem Medine gelen güni şäherdäki hemme zat nurlanypdy, ýagtylanypdy. Onuň wepat bolup ellerimiz bilen üstüne toprak döküp gaýdan günimiz bolsa, Medinedäki hemme zatyň garaňkylygy bürenendigini gördük. Sahabalar gaburdan henid elleriniň topragyny arasalap ýetişmän käler yüreklerimiziň hasratdan we onuň aýrylygyndan ýaňa üýtgendigini duýduk. Ukba ibn Amr radiyallahu anh şeýle ýatlaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aradan 8 ýyl geçenden soň bir gün Uhud şehitlerini ziýarata gitdi. Diýerler we ölüler bilen hoşlaşýan ýaly bolup olar üçin doga dile getdi. Soňra münbere çykyp, "Men ahirete sizden öňgüdip taýýarlyk görürüm. Men siziň Allah üçin eden amallaryňyza şaýat bolaryn. Duşşuk ýerimiz Köwser howzunyň ýanyndadyr. Men ony şu duran ýerimden hem görýärin. Men siziň Allaha şärik goşmaňyzdan gorkamok. Emma bilin, men siziň dünýä mal üçin bir-biriňiz bilen bäsleşip, bir-biriňiz bilen söwüşip, sizden öňkü ýaşanlaryň helak bolşýaly, helak bolup gitmeňizden gorkýaryn." diýdi. Ukba şeýle diýdi. "Şol gün men Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemi iň soňky gedek münberde görşüm boldy."